Aslında şu Allah'ı güç diyen bir düşünce var. Misal üçün aydaly plana bir plan edipdir, oli izine plan bolup gaýdypdyr diýerler. Ya plana gargapdyr, oli şoň gargynjy ýokupdyr diýerler. Men aslında öň şodatlar eken inanamakdym. Ay diýläýändirler, ay diýip geçirýärdim. Mundan 1 ýyl öňte görek bolan waka maňa bir pul berýärdi. Ödem ýalňyşmasam gyşyň içiräge doýdan hawa sowurakdy. Pul gaty berýärdi şo wagty. Giýje 12 birlen töwere ýatyr kan elmajan gelýär. Giýje 12 töwere. Ay alyan alyo bir gelneje aýal başgalar. Oglum salam pelwan sen menem hawa diýen. Şeýle gyýdym çykarjak bolýan ýa. Ay toyum şu jaňa denden bir hepde ýa-ni gyýdym diýär bir gysalyrak ýagdaýda tähadarlyk zady çykarmaly. Ana narh näçe diýär menem plança diýän bolýan. Wahy gymmadyrak eken oglum plan. Aslında öň diýän nälerin üstede. Ýöne şo wagt nädip dilme geleni bilemek men. Genje näçe ýagdaýyň var diýdim göne. Tebe bir tarapdan maňa pul gerekdi, gaty gyssagly gerekdi. Ikinji tarapdan toýup durasym gelenok. Genje näçe ýagdaýyň var diýdim. Bulam oglum näde dogrusyny aýtsam toýa ýeközüm tutýan edi, ýollaşym ýok diýdi. Bulam men körpe gyýdym diýdi. Ýa-ni Instagramdan, internetden şol oglany seni görkezdi diýdi, toýmaşyny tutup beräý. Körpe gyýdym bolan şenem diýenden çykyp bilemek diýdi. Aydın çiğnem bir giyus var eken, giyusunun dostu aydın çeken şonu getiriyasıydı. Olgence arkaymol toyun men soğuk bererin idim. Gelinim, öylem öyde de gelinmem dinleyen otur, olam gidime 1 kilogram seyretti, gelinmem biliyordum bana pul gerektiğini. Olgence arkaymol özüm soğuk bererin idim. Yok ciyim beydiyecek olmadım, bolluğundan riskit edip beray plan. Yok gence arkaymol özüm soğuk. Ay bol ya. Ertesi günü ýanky gelneje internetde ýazýar ýene de jigim diýen oýna denlersiň, menem ýok genje arkaýyn bol özüm topuk beren. Inni bir tarapdan nefis men iýip bar ýa. Näme üçin şoňa pul diýmedim? Näme üçin şoňa pul? Bir tarapdan içimden özüm begendirýän. Zato birine ýagşylyk etdim, eden ýagşylyk bolup garsyn. Aýyň aýdylan gün gelip ýetdi ýanky toý günü. Aslında toýdan şu istenlik toý adam bolsun tapagy ýokdur. Aydın şolsun ziktir bolsun öýden toýa diýip çykyp gidenne, häzir men plança kazanç edýän diýen niýet bilen gidýär. Şonu bir zada saýlaýar. Şo kazanç ýok, bir zada saýlaýar. Şo gün öýden çykdym, hiç ýyl kazanç etmejäň bilýän, toýa barjaňy bilýän, başgalar hatap etip ýerdene sen hataplaşman ýerine aýtmalygyny bilýän. Ol ýöne azyjyk gatgynanmadym onu da begen gidip barýan. Toýa bardym, ýanky gelneje gördü, hakykatdanam ýanky aýtýar eken, giýewsi aýdymçy dostum getiripdir, meni öýe tutupdyr. O at familiýa belledik, oglanyň adyny, gyzyň adyny. Sagat 7 ýar boldy. Ýanymda sagdanna oglanlar bardy, pelwan, ýanky wepa, durlar bular, elime jaň gelýär. 7 ýaryna, ýaşlar 8 ýaryna gelmeler. 7 ýary elime jaň gelýär. Alo salam pelwan siz hawa. Men adym Aytoltan 26-njy plan aýyň 26-sy ýadyma düşýär şo çysla. Boşmy? Menem boş. Näçe diýen plança? Skitka soranok. Hiç ýyl mundan oň jaň geleneden skitka soralýar. Skitka soranok. Boşmy? Boş. Nirde şu wagt? Ay plan restoranda. 3 aýaň ýanyk restoran. Barýan avans geçir gaýtjak. Gelli 3den birini avans geçir gitdi. Begendim, nastroýeniýam gowlaşdy. Sagat 8-iň ýary boldy, ýaşlar geldi. Ýaşlar girdi. Mundan 3 ýylyň amanaga diýip ýeriniň toýuny topdum, gurtuldy. Nirden o wagtda men ýaňy başlanyp atlam, nomerim niden tapypdyr, täze nomerymy jaňa diýdim, öňkime de däl. Pelwan jan gowmynym, o ýaşymy o wagtlar toýa da ardanrak diýdim. O gowum ýagdaýlaryň ýaşymy o şükür. Ay bir inim ogluny ýörýär bolyn, sen ýadyma düşdüň aýdym. Nirden meniň ýadyma düşüpdür o wagt men saçlydym atym bolup. O ay gel agam. Näçe diýen bu wagt? Ay plança o wagt ardanym ýoksam jaň etjek adam bilmeliler. Ýoň ardany şu wagt o däl. Ay boladyr inim barıp avans geçir gaýdar diýär. Gelli 10 minutdan ýanky amanagan insi. Gelli olum 3den birini avans geçir gitdi. Pulum 3den birini geçirýär. Sagat 9 boldy. Mundan 2 ýylyň gurt geldi diýip birini toýuny topdum. Şo toýda da sizinkiler işläpdi gul zamanyna. Gurt geldi. Indi şu gurt geldi jaňa diýär maňa. Agam salamu alaykum, sagat 9 boldy sagat. Gurt geldi jaňa diýär. Agam salamu alaykum, alaykum salam. Agam o toýda 6 aýdan o aýyň plançasyna 2 sany kursdaşym öýlenýär. 2 sen pen gurlaşyp beräý diýär. Ay gel, näçe diýen ay plança, oňam toýuny ardan gurlaýapdym ýoksam.
skitkada sorano, gelip 2 oğlan olup geldiler, avans geçirdiler. Men bir toyun pulunu aljak gelip barıpdym şo toya. Bir toyun pulunu. Inni seret, jüýümde 4 tane avans dur. Toy guturdy. Ýanky gelenjäň öýe çykdy. Bir mata, bir öýme alypdyr, paketet alypdyr, alkyşa goýa, oglum taňar ýalkysyn. Genje pulum gerek gelmen, gerek gelik gelim, onu da olam elime pul gystyrdy. Olam edil ýanky avansyň möçürine 5 tane avans. Bir toyun pulu gerek gelik gelen halyma şo toydan 2 hesse arasda 2 toyun arasda pulunu alyp gaýtdym. Ýanymda sadan oglanlar bar. Ýankylar bolaram şaýat şo bolup duran wakalara sebäbi toya baranda aýdypdym jeýle mowt geldim. Aýdym ay oňorupsyň. Her gedek daşyndan ýere bar, ay bira klient gelipdir, avans gurlaşykdy ýani. Klient gelipdir, toy gurlaşykdy. Bolaram ank-tank düşünip ýetişenoklar. Men şoňa çenli ýankaýdanym Allah güýçler eken inanamakdym. Ýani şondan soň men göz ýetirdim. Birine bir zat etsen, ýygyna 2 etse, 3 etse bol gaýdýan eken. Ýagşylyk etsem, ýygyna 2 etse ýagşylyk bol gaýdýan eken.